İstanbul'un hova menzili watanına gitmek için mümkinçilik gözleyen yüzlerce Türkmenistanlynyň mekanyna öwrildi. Bu ýerde gece gündüz duş gelýän türkmen raýatlary Türkmenistana bilet satýan aviakompaniýalaryň müşterileri, ýagny olaryň köpüsinde türk we türkmen hova ýollary kompaniýalarynyň biletleri bar. Adamlar köplenç türkmen hova ýollarynyň hemişe dünýäli ýapyk durýan edaratynyň öňünde ýerleşýärler. Türkmenistanyň onlar çyraýaty İstanbul'un Atatürk adyndaky hova menzilinde izli bolýarlar. Olar ýurtlaryň arasynda izi giderli hova gatnawlarynyň ýokdugyna garamazdan terek bolýan charter uçuşlaryna bel baglap Türkmenistana uçmak üçin mümkinçilik gözläp aeroporta barýarlar. 29 martda aeroporta adından 10 adam şol sanda ýaşy uly türkmen raýatlary bar diýerler. 1 aprelde Türkmenistana boljak aýdylan uçuşa umyd edip hova menziline öňünden bardylar. Türkmenistana indiki uçaryň 1 aprelde boljagyny 26 aprelde gylan eden Türk hova ýollary bu uçaryň ýatyrylandygyny 29 aprelde ma'lum etdi. Bu kompaniýanyň wekilleri uçaryň ýatyrylmagynyň sebäbiniň Türkmenistan tarapyna bagly bolandygyny Azatlyk radiosyna habar berdi. Türk hova ýollary 1 aprelden Aşgabat şäherine uçuşlary dowam etdirmäge taýin ýöne bu Türkmen tarapyna bagly. Dip kompaniýanyň İstanbul'un halkara hova menzilindäki kassasynyň işgäri 29 martda Azatlyk radiosyna aýtdy. 1 aprelde uçaryň ýatyryljagy baradaky habar elinde biletleri bolan ýolagçylar üçin ýene bir darba boldy. 26 aprelde İstanbuldan Türkmen başa barýan uçara minip bilmedik käbir türkmen raýatlary şondan bäri hova menzilinde indiki uçara garaşmak üçin galypdylar. Indi näme etjegimizi bilemzok, kime ýüz tutjagymyzy bilmeýäris diýip Azatlyk bilen gürleşen türkmenleriň biri aýtdy. Söhbetleşmez diňe bir mart aýynyň dowamında özüniň 2 gedek 9 we 26 martda Türkmenistana uçmaga finanşanlygyny gurrun berdi. Şol charter uçarlaryny Türk hova ýollary dolandyrdy ýöne kompaniýanyň hova menzilindäki wekilleri uçar özlerine degişli bolsa da reýsiň Türkmenistanyň İstanbuldaky konsullugy tarapyndan gurnalandygyny Azatlyk radiosyna aýtdylar. 26 martda TK 49-12 nomerleri İstanbul'dan Türkmenbaşy şäherine uğrapdy. Şonda registrasiýa göräýmäge adaty uçuşlara mahsus tertipde geçipdi. Ýöne iş ýüzünde registrasiýa goýberilen adamlara diňe sanaw esasynda ýol berildi. Uçar bizinki emma sanawlar hem ýolagçy sany barada maglumatlarymyz ýok. Sistema bu maglumatlary görkezenok diýip Türk hova ýollarynyň İstanbul'un aeroportundaky işgärlerinden biri 26 martda Azatlyk aýtdy. Aviakompaniýanyň beýleki wekili diňe uçaryň dolulugyny habar berip biljegini ma'lum etdi. Şol uçara adından 10-dan gowrak adam minip bilmedi. Aeroportda galan türkmen raýatlarynyň Azatlyk radiosyna aýdýaly, olaryň atlary hem ilçihananyň ýöredýän sanawlarynda bar, emma olaryň uzak wagtlap sanawda bolmagyna garamazdan nowatlary öňe süýşmeýär. Käbirler 2 ýyl töweregi nowatyna garaşýanlygyny aýdýarlar. Şunuň bilen baglylykda gidýänleriň sanawyna goşulmadyk adamlar da häkimetleriň ruhsatyna garaşman umydy elden bermeýärler we hova menziline barýarlar. Adamlar köplençindiki reis barada bir-birinden bilýärler we uçarda özlerine yer tapyljagyny umyd edip edigderli aeroportda baryp durýarlar. 26 martda hova menzilinde bolan 2 ýigit özleriniň pandemiýa başlaly bäri Türkmenistana uçmaga finanşýandyklaryny görüň berdiler. Olar öz atlarynyň ilçihananyň sanawynda bardygyny we 2020-nji ýyldan başlap uçmak mümkinçiligini gözleýänligini aýtdylar. Ilçihanada olara her gedek diňe taglyk problemalary bolan adamlaryň uçara salynýanlygy aýdylypdyr. Registrasiýa edilýänler görüň hemmesi ýaş we sagdyn görünýär. Biz munyň dowamyna diňe bir garra ýaly gördük. Diýip söhbetleşmede aýtdy. Türk hova ýollarynyň wekilleri öz müşterilerinde biletleriň bardygyna garamazdan olary uçara mindirmekde ýardam berip bilmejekdiklerini aýdýarlar we türkmen konsullugynyň sanawyna salgylanýarlar. Olar kompaniýanyň bilet satmak düzgünlerine laýyklykda Türkmenistana barýan uçarlara bilet satýandyklaryny aýdýarlar, emma uçarlaryň amala aşyrylmagynyň türkmen tarapyna garaşly bolýanlygyny belleýärler. Türk kompaniýasynyň İstanbul'un aeroportundaky edaratynyň işgärleri öz uçarlarynyň Türkmenistana uçmagy taýýardygyny ýöne munyň türkmen tarapyna baglydygyny aýdyp bu siýasy mesele diýerler. Mundan başga da olar kompaniýanyň biletler satlanda ýolagçylara uçuşyň boljakdygyna kepillik berip bilmejekdiklerini aýdýandyklaryny habar berdiler. 2020-nji ýylyň mart aýynda Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli ähli halkara gatnawlaryny ýatyrandan soň dürli ýurtlarda ýaşaýan müňlerçe türkmen raýaty öz watanyna dolanmak mümkinçiligini ýitirdi.
Türkmenistan adaty uçuşlary dikeltmedi. Ýurtda koronawirusyň bardygyny hem ikrar etmedi. Bu aralykda Türkmenistanyň ýangy ýakynda beýleki uğurlarda howa gatnawlaryny täzeden başlamak barada eden planlarynyň geljegi hem nämälimligine galýar. Türkmenistanyň ýarym resmi habar beriş serişdeleri mart aýynyň ahirinde Türkmen howa ýollary tarapyndan halkara gatnawlarynyň gaýtadan dikeldilmegi barada habar berdiler. 28 martda gararsız neşir Türkmen News bolsa öz hökümet çeşmelerine salgylanyp ýurdun içinde uçuşlary dowam etdirmek barada entek gürrüň ýok diýip habar berdi. Türkmen howa ýollarynyň resmi web sahypasynda hem bu planlar barada maglumat ýok. 29 martda Türkmen howa ýollarynyň wekili Adatlyk radiosyna diňe halkara charter reýsleriniň bardygyny we entek ýygdarly uçuşlaryň planlaşdyrylmaýanlygyny aýtdy. Bu aralykda Türkmen News neşriniň ýene bir habaryna görä, ýaragly çaknyşyk wagtynda Ukrainadan Türkiýe gaçyp giden türkmen talipleri üçin ýörüýte uçuşyň 4 aprelde planlaşdyrylýanlygy aýdylýar. Neşriň habaryna görä, talipler üçin uly Boeing 777 uçary iýerler we onuň bilen ýurda 275 adam gaýdyp biler. Koronavirus pandemiýasy sebäpli odal daşary ýurtlarda galan Türkmenistanyň beýleki raýatlaryny evakuasiýa etmekden tapawutlykda Ukraina universitetleriniň taliplerini öz watanyna evakuasiýa etmek işi has tiz amala aşyrlar diýip neşir bellýär.